Doğuşun dowamyna Türkmen Demir Ýolları Agentligi bilen Deutsche Bahn Engineering Consulting GmbH kompaniýasynyň arasyna hyzmatdaşlyk ösürmegiň meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. Mälum bolşaýary Türkmenistan bilen Germaniýa Federasiýa Respublikasy ödürli urlar boýunça üstünlikli hyzmatdaşlyk edip gelýär. Belençi ýyl uzak aralyklara ýük taşamalarda esasy orna eýleýän demir ýol pudonyny ösürilmegi ähli gazaklanma bildirýän hyzmatdaş ýurtlar bilen söwda ykdysady gatnaşyklaryň putulandyrylymagyny maksat edinýän Türkmenistanda ileri tutulýan urlaryň biri bolup durýar. Ýurtymyzyň çeýek taýdan amatly gerleşmegi ulag ulgamyny halkara hyzmatdaşlygy ýeňeltmege ýardam berge. Türkmenistanyň ulag diplomatiýasyny ösürmegi 2022-2025-nji ýyllar üçin maksatnamasyna ulagyň ähli görnüşleriniň maddi teknik binýadyny hemme taraplaryň döwrüwaplaşdyrmak, döwrüwap ýürütüleşdirilen infrastrukturany ödöretmek, Türkmenistanyň üstaşyr ulag geçilgileriniň tebit merkezi hökmüne ornuny mundan beýleğen berkitmek bilen bagly strategik orlar göz öňüne tutulanır. Şunuň bilen baglykda türkmen halkynyň melliýetiniň başyna başlan döreçilikli siýasatyny münasip durmuşa geçirgen hormatly prezidentimiziň başlangyçlarynyň giň golagy eýe bolýany gaýdyrly. Duşuň jemleri boýunça Türkmen Demir Ýolları Agentligi bilen Deutsche Bahn Engineering Consulting GmbH kompaniýasynyň arasynda özara düşünişmek hakynda ähtnama gol çekildi.